Salam, mehriban gelin gyzlar. Salam, eziz yurtdaşlar. Bugün ha siziň bilen jenanlar toparymyz bolup bir arada. Çünki biziň taga Türkmenistanyň aýal gyzlarynyň arkalaşygy atly bir kanalymyz bar da, şol has izde galyp gitdi. Sebäbi her kimiň öz işleri köp bolan soň biz kän şo ýere çykyş etip bilmedik jenanlar hatda şu jenanlar hatda bir öz pikirlerimizi zenan boýdaşlarymyza, joralarymyza ýetireliň diýip şuň ýene siziň bilen bir arada. Hoş geldiňiz kardeşler. Şuňky temamyzda şu Türkmenistanda şu jenanlaryň bir geljekteki bir orunlary diýjekmi ýa şolaryň bir agyr işleri edip köp gynanýandygy, zorlanýandygy barada bir öz pikirlerimizi ýetireliň diýdik. Sebäbi Türkmenistanda jenanlaryň haky, hukuky Ses gitti. Ajahabla. Neme internete gittim kadın. Yine şu Türkmenistan'a aýal gyzlaryň mertebesini depelenmegi hem de hem de zat aýal gyzlaryň boýunda bolup durda. Şo barada gepleşip etmek üçin Aýjahan hanym hemmämizi bir ýere toplady. Şu aýal gyzlaryň çekýän ejri barada, hak hukuky elinden alynan barada kim söz alyp biljek? Ine Cennet hanymam çağalaryny bakjak diýip, çağalarynyň geljegi gowy bolsun diýip işlemäne ýurtdaşyna çykan jenanlarymyzyň biri. Cennet hanım, sözü size berýär. Sağ olun sözleriniz için. Gelýär sesim. Meňem internetim gidiberýärdi. Gelýär. Esenlikler yurttaşlar, diýç ýaşy hanymlar. Owa hanymlar köp sağ olun. Şu taga kanala gelip gepleşik edel diýeniňiz üçin. Bu Türkmenistan aýal gyzlar arkalaşygy kanaldyr. Bu kanaly Umida hanym ýöretde açypdy. Esasy biziň jenanlarymyzyň problemalaryna aýdylmak üçin. Sebäbi Umida hanym özü de ýurduň içindäki ýolsuzlyklaryny we jaralyklaryny egninde çekip ýurtdaşyna çykdy we ýurtdaşynda hak hukuklaryny talap edip dile getirip bilýändiklerini gördi. Türkmenistandan çykan her bir jenanlarymız ýaşady we gördi. Şoň üçin şu kanalymyz dowam etmeli, durulmaly däl. Bizim Umida hanym gelýänçe sagaman. Öňem gepleşikler geçiripdik. Bu barada ýene de gaýtalap bolsam aýdyp durmaly diýen bu kanaly Umida hanym öz dawan azaplar bilen döretdi we dinleýijilerini toplap bildi. Sebäbi ol öz halkyny düşünüp göreşdi. Özü de bir türkmen jenany maşgalasyny eklemek üçin çykan ýöne rejim her bir jenanyň maşgalasyny eklemek gerdenine agyr ýükü atdy. Näme üçin jenanlarymyz ýurtdaşyna çykyp işlemeli, maşgalasyndan, watandan aýry düşüp 10-5 ýyllap çağalaryndan aýrylyp özlerini ayaman oda suwa atyp işlän ýerlerinde de patronlarynyň minnetini çekip şeýdip işlänimiz bilenem bizde ne geleceğimiz var, ne pensiyamız var.
Men gelenmede 8 yıl geçti, 5 yaşta koyup qaytdım kızımı, 13 yaşa geçti şu an. Şumu Türkmenin geleceği. Sonra çağalarımızam kulu olmalı. Yurdun içinde kalsa da çağalarımız rejimin elinde yesir. Yine daşarda sesin çıkarsan anırda oları baskı ederler. Bu neyle yurt bolya son. Halkın yarım daşarda häzirem yurttaşına çıkacak bolyanlarken tutuş ovalar boşap kaldı. Çıkan bilen indi meselem Türkiye'de durumlar düýpden üýtgede täze gelenlerem kimlik berilen yok. Öňküleriniň köpüsiniň pasportu dolup gaçap durumda. Şoň üçin köpüsü geri gönderme merkezlerinde zenanlarımız ağır şertlerde izini yurda dönmeyecek bolup ýatyrlar. Sebäbi yurdun içinde de baran bilen açlık, iş yok. Yine bar yük zenanların gerdenindedir. Esası zenanlar düşünýär högürtkesine, çağalarının geleceğine. Şoň üçin aýdýar saparaga 5 ýyl öňkü bir çıkışını gördüm, öňünden çykdy. Esası ayal gyzlarymyzy okatmaly, hökman bilimli, hünärli etmeli diýip. Sebäbi olar çağany ýetişdirýär diýdi. Hakyky bilimli, bilgili ene çağasyny da bilgili ýetişdirip biler. Ýöne bir adamlyk ýurtda bu problemalar çözüp bilmeýän bolsalar, onda ol ýurtda döwlet ýokdur. Dünýäde gaz resursy bilen 4-nji ýerde dursa-da, bilim diýmek okamak, yazmak bilen çäklenmeýär. İnsan informasiýa bilen bilgili bolmakdyr. Ine Umida hanymam 8 klass bilimi bilen yurttaşyna çykyp okap öwrendi, medialarda ve öwrenenlerini, bilgilerini paýlaşyp göreşdi. Ayal gyzlaryň, çağalaryň hak hukuklary barada aýdyp kanunlary düşündirip bildi. Diýmek her bir zenan özüni gelişdirip bilýän eken bilgi bolan ýerde. Feminamizm aýdyp geçdi Merdan Muhammedow. Ayal gyzlarymyzyň döwlet guruluşlarynda guruluşlarynda da orun berilmeli diýip Türkmen rejimi bolsa aydınlarımızı izarlap gaçyrýarlar. Türkmenistanda ayal gyzlaryň hak hukuklary tanalmaýar, äskerilmeýär. Kagyz ýüzünde deň hukukly diýip geçen bilen avtomaşynyň sürmek gadagan, boyanmak gadagan, maşynyň öň oturujunda oturmak gadagan bu bir samsyklyk. Arap kulturasyndan oturdulan zenanlaryň ýok saýylmasydyr. Şonuň üçin derhal bu rejim ýykylmalydyr ve täze sistemada kanunly, adalatly ýurdumyz gurulmaly. Şonuň üçin şu ýerden ýurtdaşlarymyza da ýüzlenýän gelecek nesillerimize näme miras galdyrýas diýip düşünmeli. Her bir insanyň watany, topragy bolmaly. Şu ýerde ýene çağalarymyzyň geleceği, eneleriň gerdenine düşýär. Näil pajigal wakalara sezebar boldy. Çağalarymız, watandaşlarymız pandemiýadan, arakdan, ýer titremede ölenleriň hasabyny goşadyrnak içinde hökümetden soramaly. Talap etmeli, şeýdip ayağa almaly. Russiýa Ukraina uruşunda da 170 ýyldaşlaryň jogaby berilen ýok. Bu rejim hiç sada jogap beren ýok. Her bir enäniň çağasy üçin ýyrtynmasy wagty geldi. Şonuň üçin aýdýan iň agyr ýükü çekýän zenanlardyr. Biz ýurdun içinde de, daşynda da kul bolup ýörmeli däldirs.
zähmetkeş halkyň haýsy birisi insan ýaly maşgalasy bilen dynç alşlarda boldy. Gören dälsiňiz. Ýene rejimiň heýwanlary halkyň hasabyny, keypini görüp ýör. Şoň üçin her bir ýurtdaş gowy ýaşajak bolsa, jogapkärçiligi almaly. Bilýän hemmäniň gowy ýaşasy gelýär. Şondan aýag aldygyna ýurtdan gaçýarlar. Ýurtdan gaçmak bu çözüm däldir. Ýa-da mihek gurup bermez. Ýurda halk bolup gurulýandyr. Şoňa düşünmeleri gerek. Ve nähilde bolsa barlygyny bildirmek gerek. Meselem halkyň sesi Tagaýal kanallaryň gepleşiklerini dinläp, düşünje alyp bilersiňiz. Like koyup, komment ýazyp paýlaşyp bilersiňiz. Taga kanalyna goşulyp bilersiňiz, gepleşiklerini izleýänlarymyz şeýdip başlaýbermeli bir ýerlerden bu işiň başyny. Öz gatkyňyzy goşup bilersiňiz. El kömegine, dil kömegine ýa-da täze Türkmenistan hazynasyna geleceğiniz üçin hem ýatyrym edip bilersiňiz. Sözüm jemledim, sağ olun. Sağ olun Cennet Hanım, ýani başlaň meniň internetim kesildi. Oý dowam etipsiňiz. Köp sağ olun Cennet Hanım, bu ine pikirleriňiz üçin, paýlaşanyňyz üçin. Şu ýerde ýene de bellemek isleýän zamanlarda şu Türkmenistanda zenanlaryň hiç haçan haky hukugy ýok diýip biz dol aýtyp biljek sebäbi zenanlarymyz bir döwüm çörek üçin, bir döwüm ekmekde da bir döwüm çörek kazanmak üçin ýurtdaşynda köpsi. Sebäbi olar maşgalalaryndan aýry, çağalaryndan aýry ýa-ni Cennet Hanymyň belläp geçdi. Şoň aýdyşýaly şu zenanlar bir rahat durmuşda ýaşamany nemeden aklar. Ýaşamana hakly, emma şonu bir rahat bir durmuşda ýaşaýan bolsa zenan maşgala esasan öýüň agyr ýüki zenan maşgalaň evine düşýär. Şu öýde, şu maşgalada bir saga ýa-da nahar pişirmelen bolsa, öý işem bolsa ýa-da döwlet işine işleýän bolsa ýa başga bir işlerde işleýän bolsa ýene de şu zenan maşgalaň üstüne düşýär. Şol agram gelip. Şoň üçin zenanlarymyz gaty bir kyn durmuşda ýaşaýarlarda. Köp bir Ýewropa ýurtlarynyň zenanlaryna seredende olar näme daşary ýurtlara diňe turist hökmünde gidip gezilençler edip tiýahat diýdim, gezilenç her hili dinç almany başarýarlar. Emma bizim Türkmenistanymyz ýa-ni Cennet Hanymyň aýdyşýaly tebi resurslar boýunça 4-nji ýerde durýan bolsa zenanlaryň hiç hili haky hukugy ýok. Diňe şolar daşary ýurda maşgala eklemek üçin, çağalaryny eklemek üçin gidip bilýärler. Bizim Türkmenistanda şu daşary ýurtlara gidip dinç almany çeýdip ýören zenan maşgala mene görmedim. Näme üçin Türkmenistanda iş ýok. Emma 4-nji ýerde durýan bolsa Türkmenistanda hiç hili iş ýok. Zenanlaryň bir rahat ýaşamak üçin hiç hili mümkinçilik ýok. Emma telewizioniýa propaganda, bularyň propagandasyna seredende Türkmenistan gülýary, asuda asman, hemme mümkinçilikler döredilen döwlet üçin, insanlar üçin hemme şertler döredilen diýip yalan ýaşyryk emeleri, propaganda işlerini dowam edýärler. Şöyle Bahar Hanım, sen elini aldırdın başladyň. Köp sağ olun. Bizim bu gidişimizde var ya, bizim sonumuz Oğuzhanistan'a yüzüne şöyle neme giyyendir. Yani diye çarşaf Türklerde neme yatağın üstüne serpilen profil bularda çarşaf son yazar üstüne atıp giyyendirler. Şöyle de gözüne bir değişik var. Şonu görüp de
Bizim sonumuz şoňa menzemeli başladı. Ýene aýal gyzlarymyz hemen şu ýerden seslenýän men çıkışymy dinleseler, bizim çıkışymyzy dinleseler, diňe bizim däl, iýligileri dinleseler, ilmenim şoňa bir göz ýetip görseler. Biz nähili bir durmuş isleýäs özümüz üçin däl, bütün Türkmenistan halky üçin, çağlaryň geljegi üçin nähili durmuş olsun diýip biz şu ýerde çıkış edýäsler. Inden häzirki gidip barýan uğrunu bir sinlasyn. Men şu täze Türkmenistan diýip goşulan wagtym, şundan 5 ýyl öň bir iki sany kömürgöçli oglan maňa diýdi-de, dogan diýdi, sen bu zada goşulma diýdi. Men aýtdym, çağalarym soňuny oýlaýan, men özümi däl diýdim-de. Näçe geyse diýdi, özüň gaýym boluvermeli da diýdi. Men aýtdym, özüň gaýym bolanda nähili etip bolmaly diýdim. Demirden diýdim, geýim geydirjekmi, svarkalap zada edip diýdim, nähili düşündirýär. Eýdi, erkoglana, oňa hiç sap bolmaýdy. Gyz oglan diýip, kendi goýberjek dälsiň diýip. Ýokary okuw hiçem goýbermeli däl. Gyzy, bozulyp gidýär diýe ýene bir zat şoň ýalap düşünje bilen maňa akyl berdi. Daşar çıkarmaly däl. O zaman öýlenseň aýalyň gat saklamaly. Olam terbiýesiz bir ýollara düşüp diýe, pulsuzlyk, işsizlik. Şular ýa düşünjesi boldy. Şu oğlanlar bilen gepleşip oturup gördüm-de. Ondan soň köpsi öýdem erkek oglanlar şunu aýdýan, kwartirada ýaşap gördüm. Ýene Türkiýede bizim goňşy Türkmenistanly oglanlar goňşy kwartirada boldy. Nahara çağırýardy, oturup gepleşýärdi. Ýok-da düzelmeýär, hiçem düzelmeýär. Ana şunu ýalap düşünjede bolýar. Ýok-da düzelmeýär diýjek däl-de, sen düzeltjek bolmaly şonu. Hemmemiz birikmeli. Ine başyňda oturanlar azlykdyr. Sen näme üçin başga bir Russiýa zada öz baýlygyny berýän, özüň çağlaryň körsewatýar, sen özüň Türkiýede ine görenim öňürdesin, çekip ýörsiň, Türkiýede da gezip ýörenler zen almaşgaly erkek oglanlarym bar da, ine şolaryň ruhy ölen şolaryň. Baskı aşağıda, şu ýerde ýaşanlar da bar. Tamam abi, bir zat diýse, in agyr işi işleýe, sen meni işten kovmasın, meni kovuversin. Serek eýem yaramjylyga öwrenip gidip otýar. Erden aeroportdan aňyr geçende de ennamlar diken şolaryň gorkudan geçýär. Zadymy neme akitip barýan zadyny seçip içine seredýärler. Adam kemsitmek bu zatlaryň hemmesi. Elinden öz telefonuny erkin ýetenek, telefonu elinden alıp suratlara seyredýär, näme surat bar. Ondan soň kim bilen habarlaşdyň. Ene şunu ýalap kemsidile gelýärsiz. Türkmenistanyň içinde gezem wagtyň işiň agyr. Ene şu party ýygmagy diýerler, günlük pulunu almak üçin otağa gidýärler, ondan soň party gidýärler. Şäherde ýaşaýanlar awtobusda häkimden öňünde ýörýär, awtobusdur. Oňa misli uly gyrlyşykdyr. Men gitjek de men gitjek. Plan adam gerek diyen bir nemesi var, onun norması var. Onun başkasını almayız diye. Misal için 100 adam. 100 adamın üstünde 200 adam var ya, o yerde ulu gırlaşık. Şu şeydip yaşamak bize gerekmiyor. Bize yine özü dili bilen Berdi Muhammedov'un özü dili bilen aytdı. Biz 4. yerde duruyoruz deydi. Ona qaytalabam anıqlab aytdı. Yanlışam aytmadı şu. Biz 4. yerde duruyanlar bay devletin halkı. Näme üçin biz daşary ýurtda işlemeli? Näme üçin biz günlük parta gitmeli? Näme üçin biz itilip kakılmaly? Şu ýerde Türkiýede işleýän ýerinde ezilmeli. Türkmenistan'da yine de şolar ýalap, aýal maşgala, sila, hormat ýok, erkege de ýok, aýala hiç ýok. Innem olaryň kellesinde bir düşünje bar, aýalyny bir ýere akitjek bolsaň özüň bilen akitip getir. Gyz okuwny gutardymy öýden çykmaly däl. Okuw giden wagtdan sagat bellemeli. Ine näçe minutda gidýär, näçe minutda gelmeli. Ondan soň öýden çykmaly däl. Bizim soňumuz Afganistan'daki Talibanların elindeki zenanlardan olsan näme farkymız var?
Bilim diýer ýaly bilimem ýok, sadaka giden ýaly gidip gelýär. Adyn ýazmaly öwrenýärler, boldy pul sanamaly bilýär. Öz bilimime men, öz bilimime okuwa girdim. Institutda, üniversitede okuturdum. Diýip gepläp biljek barmy? Gepläp biler, ýalandan gepläp biler. Ol näçe paralar berdi o ýere. Oňçun sen adyň ýazmagyny bilmeseňem, seni ýam eliň diplomly çykyp gelýär. Institutda okuturdum, atan pul bilen bir ýere işe girýär. Yeni de senem insanları ezmeye başlayan. Şeydi para neve Türkmenistan'ın halkını birbirine kırdırıp oturuyor. Ne millet ayrışık diyelim neme vardı. Özbek doğullarımız şunu koyuca dinlesinler. Halkta millet ayırmak diyen bir günahkarlama. Millet ayırmak başımızdan gelip oturuyor. Yoksa biz bir vakitler Özbek, Türkmen deyip neme, Türkmenin 4 ayağı vardı, Özbek'in 2 ayağı mı var? Ya Türkmenin 4 kellesi, 2 kellesi vardı da onların 1 kellesi vardı. Onların şu bizimki ya, biz yalak insan, zenan, hemmesi yönümünü başından başladılar. Karıştırdık aldık diyenler Özbek milleti Türkmen köylek giymeli, tayga giymeli, narşıvarak giymeli, eğer işleyecek olsa, işlemesen kovmalı. Yine şunu diyalog edip ondan sonra Türkmeni ilgilendirdiler. Birbirimize düşürüyordu. Hazırın polisiyalardan Özbek yoktur. Türkmen vardır. Türkmen halkı eziye mi? Özbek eziye misal için Özbek Türkmeni yok. Heplerini eziye eğen Türkmenleri ilgileniyor. Özbek bilen Türkmenin arasına yine millet tarafçılığı girizdiler. Yekici Türkmenin zenarları ezilip oturan Özbek'in kim ezilip oturuyor. Türkmenistan'ın içinde pasportuna rayet deyip yazılan olsa hakikaten rayet edip ezilip oturuyorlar. Boyunu kışlıyor, kayısı tarafa yöre diye yöre oturuyorlar. Ne buna var ya dur deyip sonuna çıkmamız gerek zenarlar. Ayal doğurlar, zenar doğurlar. Bunu iyiden sonuna bir çıkmamız gerek bizim. Bizim çağalarımızın geleceğini düşünmeli biz. Bizim sonuna bizimle nerçe yaşadık, karradık. Sonunda ölür gideriz. Bizim kıyızlarımız sonunda Afganistan'daki zenarlar yani kellesine çalışıp deyip gezmeli oluyor. Şunun için bizi bu zulümün önünü almalı. Biz vatanımız için bir ösen bir devlet isteyiz biz. Üyüt götmek isteyiz. Türkmenistan'ı büyük teyitarıyla ayırıp taze Türkmenistan kurulsun. Yok olsun bu rejim Rusya'dan kalan rejim yok olsun. Bize gerek der. Ne Zenan doğullarımız şuna bir gözünüzü açın. Erkekler hem şeylerim demeden erkek doğullar, Zenan doğullar bu çıkışı dinlen, oturup bir düşünün. Doğrudan bizim sonumuz nereye gidip varıyor? Halkın mertebesi bağ mı? Geç çağda mertebe bağ mı? Mektepte silteliye çağırmışlar. Ondan sonra iş yerinde kimsizliğe çağırmışlar. Bir yere işe girecek olsa bir ayakatına diye işe girmek için. Kapıda duruyor evinde kısıtlayıp gelip haçanlar gelip aydılar kal. Geldiğinden sonra başlarına yerine girene de beydip dırnacığını beydip çıkalap dururlar. Yeter ki beni iş alsam ne oluyor deyip. Şunun yağlık bizim halkımızı eze geliyorlar. Hak, hukuk diyen zaten hiç şeyi yok. Narkoz institutu kuturup inşaatta kömekçi olup iş, patronluk diyorlar kömekçi olup işler yerine oğullar vardı. Ben değer gelmeden önce. O ne yılını veriyor o institutu okumak için. Ya bilim yok. İnstitutu da bir topur pul verip diye. $10,000 yeten aklıydı dünkü de bir yerde. Yine hal başlangıç bir yerine vermez şu pulu. $10,000 yeten aklıydı. Şu çağa dedim bu torun çereviden kutuyor. Sonra şu diplomu dedim taze Türkmenistan'da geçersiz oluyor. Liderek pul vermediydim. Yok hazır eşek yalı ayağının aşağını seyrediyorlar. Yani bu hareketlerimizden demede çıkalım biz bu mal hareketlerden çıkalım. Mankurt olmalı. Şu attıkça diyeceklerim şundan da var. Sağ ol Bahar Hanım. Bol fikirlerin için. Melike Moğlim baştanı. Hoş geldiniz. Hoş gördüm. Uçağımın kanalına hemen hoş gördüm. Hakiki bu temanı seçipseniz biz özümüzden denanlarda enedir. Yani Cemalan'ın bir yerde ağdak geçti.
ayağına bir tutmalı, çağalan oku uğratsan, vaktine geldik, vaktine gidip vaktine gelmeli, son taraf etmeliyiptir de son erkek kimem olsa. Ayarlarınızı bir tutyan olsanız ayarlarınızı yurttaşına diyen için uğratyanız. Şuna namız eden okun kararson diyen erkekler. Sizin ayarlarınız gelip tutayda birinin bokunumu çıkap, hizmetini edip nemediyse algaçlap özümüzden mi saralyatlar? Şu işten kovulmacak kolyat. Beşmana sebebi yine bir ay iş gözlep görürsek İyimizde pul uğradı bilmeyaz çağlarımız aç. Giymene tapan ok, iymene tapan ok. Yurdun içinde iş yok. İş yerlerini hem yerini kapattı. Yürüyte işsizlik çıkardı. Azgınlık döretmek için ne halkın arasına yankıyarak millet parasçılığın soktular danim biri birine girdirdiler halkı. Erkeklerimiz hakikam ruhu ölün. Mekteplerde de urulya, siltenya, ondan eskerlikte hasam gözünün odunu arayıp müçürüp edip uğrat yarar. Şu da olmasa ona bazı görsen ölsem gelip dur. Şimdi bir her velayatta da dine bir yerde der hem yerde geliyen, gavat gelinen zat. Hani parahat, yurt, asuda asmanın aşağına urusam yok. Yakıcı tüpen atılan ok, kuş atılan ok. Yararlarından cemlep alırlar eline niyat diyen tilki. Neyem için onu bize eskerleri ölüp geliyor. Ya da neyem için türme her velayette 2'den 3'ten hamara taybır yok oku cayı edip açıl ya da türmelerden ölüp geliyor. Neye heyli ullokan bir cinayet etmeli. O da nepe düşüp sonra bu tayda çüyrep ya ölüğün tapılmaya ya da seni ölürüp organlan alıp iyi veriyorlar. Zatlar hemme kimin tarafından edili oturanlığı belli. Hemmemizden biliyaz, yine halkımızdan bilsin SSR gerek bize sayıl doğru omotluktu diyen eneler sayıl doğruna yaşanlar elbette hiç tat görmediler. Başka ütköşükler görünük. Yine en lüks hayat sayılda mukadip düşünüyorlar. Şu sayıl doğrum guri çöreği çaya batırıp yiyen hocalıklar vardı. Köp çağır hocalıklar biri yerinin köynesini veriyediler. Sonra beğenip giyiliyedi. Sayıl zorunlu dolayan elpeşerpelik yoktu. Bizim Türkmen halk bir türmen içinde yaşayan yerde yaşayadık. Yenidem şeyde açık türme. İnnini bir yurttaşına çıkarmanı 15-20 yılın içinde yurttaşına çıkart başladı. Bunun yurttaşına çıkan ok. Ne kurort ne tatil yalak olur yardat görmediler. Bütün ömrünü iş bilen, gara hizmet bilen, öyün hocaluğun kazancı, çağalarımı ne edip ekleyin, ne edip giydireyin. Şu problemalar bilen geçirdiler. Çözüben bilmediler yönü son ağır yükünü daşak evine gezdiler. İnninli yurttaşına çıkıp gör oturuz biz ayalam adam ekenlik, bizim hem adamdığımızı biz yurttaşına çıkıp öğrendik. Yoksa ayal erkekten pes olmalı, erkeğin bir getirip veren kazancı yok, iş yok, güç yok. Mecbur ayarlarım çıktı yurttaşına. Neçeme maskalalar dağıdı. Çağalar yetim kaldı. Şu zatların düğü nirede ne şu çürüp rejimin halka beriyen hizmeti şu. Prezident diyen adam, prezident diyenine sen padişah deyip sayılan o. Prezident halkın önüne hizmet etmedi adam. Bir de olsa neyemediyse ay borla düzülürle, borla oğutulurla bilen asırlanmadı geçirdik. Şimdi biz o zatlara karışmayız. Biz teyze Türkmenistan'ı kurur. İsle sağına yatsın, isle soluna yatsın, isle kaçıp gitsin, isle öl, isle bilen tavşırsın. Yönü biz teyze Türkmenistan'ı kurup yine nedir bay Aytak'ın, Gaygı Satabay'ın vurup veren
Cumhuriyetini täzeden dikeltmekçi, dikelderdim. Indi şu yurttaşında işläp ýören enelerim, yurdun içindäkilerim şu zatlara düşünmek gerek. Bu gepleşikden soň ýene-de şu taga gromasyna denarlar bolup birigip Ajahan hanım, Cennet hanım ile Bahar hanım hemmäňizden bilýäňiz. Şu denarlaryň maksatnamasyny ýazypdyk biz. Şo bolmaly. Şu maksatnama bilen täze Türkmenistanyň ideologiýasy bilen tanışdyrmaly halky. Olar belki düşünýänlerini bu prezident aýryp ýene deregine bir prezident goýýa, olam öz jüýsüni işleýär, ýegenlerini işleýär diýip. Bizde prezident bolmajakdygyny, parlament sistemi boljakdygyny, prezidentin wezipelerini hemme zadyny bir şo düşündirip aýtmaly. Indiki gepleşiklerde ýöne Bahar hanım ýa dogry çağırış etdiňde eneler biz etmesek çağırlarymyzyň aradasyny hiç kim etmeýär. Türkmeniň içinden düşman özümizden döre otyrka şu eziyetten, şu zulümden, şu çüýrük sistemadan, şu rejimden närazy bolanlar hemmämiz bir bolup düzeltmeli, halk düzeltmeli bunu. Esasanen enelere gerek. Biz çağlarımızdan ayrıçılık çekýärse, biz çağlarymyzy goýup gaýtdyk 12, 13, 14 ýyl o wagtyň içinde o çağa ene mährini ýitirdi. Atasy ýurtdaşyna bolanlar ata mährini görmedi. Hoşlarsyz ýetim ýaly edip şu rejimiň eline taşlap gaýtdyk. Bulam ine çağlarymyzdan adanyň sesi edýär, işdirýändir. Şu manetden peýdalanyp olaram biziň çağajyklarymyz 11-12 ýaşyndaky çağalary zorlap, urup, garap, isledigini edip erkek oglanlara seni zorlap ýörler. Şu bolýarmy, şuňa degýän biziň gazanýan 5 manatymyz. Siz günüňize 1000 manat gazanýan bolsaňyzam şoňa degýärmi? Siziň ýüregiňizde öçmejek iz goýdy, o çağda travma gördi. Ömür boýu ýadyndan çykarmaýar şo çağa. Onsan psikolog dikseňem başyna düzelmeýär. Olar entek çağa, olar entek olar ýardat ýaşamallar, umuman ýaşamallar hiç bir denan. Ýöne 11-12 ýaşyndaky çağajyklaryň şuratlar edilýän bolsa, o rejim gitmeli, ýok bolmaly. Onu wapse başka türlü ýok etmeli. Olar en uly nimäni jezany hak etýärler. O da nepede şolar oturmaly. Biziň gözümizi açyp halk üçin, gelecek nesil üçin kemine diňe öz çağajyklar üçin diýmedi şu zatlary. Men öýlensem çağalam bolsa bilimletjek diýmedi. Bütün şu jenaýatçy toparyňam çağalar üçin aýtdy. Şolaram okutmaly, bilimli, alımly edip ýetişdirmeli, halkyň içine topluma goşmaly diýip şey dip ýören oglany alyp gitdiler. Alıp gaçyp gitdiler özlerim. Ya Umida hanım, her bir çağa öz çağan ýadak görmedi diýip şuram diňe öz çağalar üçin söwüşmedi. Ondan neresi bulan terörist bolýar? Neresi bulan bir zat çykşy hal muradaga taparaga ogry, başgalarymyza loli. Ay bu terörist her zat dik gördüler o. Hemme zat sizden çykýar teröristam, sizde we ogursam, sizde lolusam, sizden ha görüp otursa. Halkyň onýaly halk bıçaka olary ýogam eder. Halky şu türmeler bilen gorkudyp şoň bilen neme otur, ruhuny öldürüp otur halkyň. Gerekmi şol türmeler? Bir ayarlar üçün türmeler var, ayarlar üçün ine daş oldu. Nämeler, men bir goňşym şo taýdan oturup çykdy, şoň aýtgan zatlaryny iki ulukly eşderýärler. Suriýa türmelerini görkezdiler. Şo ondan 10 kat ileridedir biziňki. Näme üçin? Ine biziň 4-nji ýerde durgan baýlygymyzy almak üçin. Russiýa grup beren tuvalet getirdi, medeniýet getirdi. Bir an tapyny getirdi size.
eziyet getirdi, zulüm getirdi. Size türmeler kurup berdi. Ors yine ne için Sayuz galtı gowdu dip, ors gowy, bize ors kömek eder, orsun arkasında saklanır. Sizin näme arkaňyz şu orsdan neme mi? Kemýeri barmy? Siz Oğuz değilsiz. Oğuz gany bar sizin tamarlaryňyzda. Eneler, çağalaryňyz üçin men çağam üçin iyer. Şutaýda näçe oğlan öldürüldü, ýörüýte zäherlenip öldürüldü. Şu rejim tarapyndan edildi. Bir ýerden tıkı çıkmadı. Yekece ene ata bir ýüregi parçalanıp duran, gıýgyryp, bägirip çıkyp berer şu häkimligiň Reşit Merýedowyň köşküň öňünde. Ýogsam türkmen bir gorkak, bigaýrat, namart millet däl. Olar gowy edip ahlaksyzlaşdyrdylaram, jahil goýdular, urup ýençip gözüniň oduny aldylar. Türmeleri bilen emine baskı yapıp korkutup dur. Sehel gatrak osursa 10 tane milisiya kapısında dur ya. Odan nepel yatlık yerler olu ses çıkman dur. Hemme korkuyun, ürküyün taşlamalı çağalarınızın geri. Çağalarınızdan siz yani kulçulukta gezmesin. Organlar alıp denize oklanmasın ya arak bilen zehirlenip öldürülmesin ya birinin götün süpürüp pul 5 manat pul kazansın ayrıçılıkta diýmeýän ortamız gezinginde biz öz yerimizi çağalanmada altıklanmada koymady da biz şu günden hereket edelim. Tek izleri şu rejimden gurulu täze Türkmenistany adam çekildi yaşasın. Bir de yaşamadık çağalanmadı bir yaşasına. Biz ne için yat yurtlara gidip 5 manat için işlemek için gaýtýar. Yurdaşıp. Şolara bir gowy hayat sunmak için ýöne elimizden gelen ulukan zat ýok. Bizim iyi berýän pulumuz diňe bir aýyna ya ýetýär ýok iyi puluna. Şolar geýini bilýär iýdir ýa bir tatile gidip bilýärmi? Nerde tatil kanikula çykýarlar, çağılar. Eýämden gözleşip ýörler. Taç götürüp bolmazmyka, okuýaşyk almak üçin biriniň bahçesine agdaryp bolmazmyka, restoranlarda garsonlyk edip bolmazmyka diýip ýer gözläp ýörler. Oňa da tanış üstü bilen şoň üçin bir neme bermeli, para peşkeşi bermeli. Şoň üçin eneler ne Umyda hanım bir enelere örnek. Bütün eneden adından aýdyp berdi şol. Şu zatlary. Äkli çağalarymyz bilimli, bilgili bolsun. Jahil galmasyn, körse ot bolmasyn biz ýaly diýip. Keminämiz odan nepede ýatmaly bolan, odan nepe bir rejimiň ýeri. Olar oturmaly şo taýda çüýrep, maslygy tapylmady ýaly. Oraya şu atlıkça şunu aydayın. Sağ olun Melike Molim. Gatı gowy datlary pikirlerinizi aýtdyňyzda gynandyrjy zat. Ýa-ni gys çağalardan başlanýar şu baskı, gorky alamaty üstüne şolary ne tahýa geýmeli, ýaşyl köýnek geýmeli dip elinden erkinligi alınýar şu gys çağa. Eýam ondan soň o baskyň altynda ösüp ýetişen çağajyk soňra näme bolmaly? Ýene de şu eneler şu Türkiýede ýanky biriniň öý işini etip beren eneler ýaly o gys çağada eýam ertir ulolan wagtynda bar pikiri nemesi şu Türkiýe gidip ýa-da başga bir ýurda gidip çörek parasyny, çörek puluny kazanmak üçin diňe şonu pikir etip ýaşaýar gys çaga bolan. Şeýle baskı altyndan saklanýar Türkmen gys çagaçyklary, denanlary. Bahar hanym başdyny. Yine vilayetlerde Daşoğlu, Marleva, şu taraflarda gys çağalar halk garip.
bilim yok. Ya da televizyonda haberler dinlesem yine şu rejimi övmek bilen propaganda geçmektir. Türkmenistan gününden tacarlar baryandır. Şun yazatlar aytýandylar. Ya da Aşgabat'ın odan yerlerini görkezýärler. Ay şun yazat salınıpdyr. Bäsinden seredip oturup özü palçyň içinde ýaşap oturandylar. Halkam şeýle çağaçyklaram şeýledir. YouTube'a girip bilenlerdir. YouTube yok. Telefonu yüklep bilen aklaşan. Öýde internet gerekmişin ya da VPN gerekmişin. VPN'e mindi yükletmeyeler. Beýdip halky, komitetler, polisiýalar gysap, halk beýdip kösemelde. Şu komitetler uluňyzy açyp oňja dinlä. Odan depede ýatanlar sizden hiç ýeri kemýeri ýok. Sizden artlyç bolsa artlyç, akylly bolsa akyllyç bolar. Şolara mara soňuna çelli Türkmenistan dursun, Türkmenistan dursa men durýan diýenler häzir odan depe gidendir. Oň izi darmadağın bolandyr. Çağalarında syýlaşyk ýokdur. Atasynyň ýyňlanjasyny ip bolýan çağlar. Soňundan o komitet, haramzada komitetiň çağalary diýip adamlar näme araş bilen seredýändir şo çağalarna. Şoň üçin komitetler esasy halka baskı etmände özlerimize Türkmenistanyň düzelmesi üçin bir ädim ädim. Ol men wezipemden gorkýan, meni owadan depe atjakmyş, atsyn owadan depe. Sen owadan depeden gorksaň, zaten sen şoň owadan depede oturjaksın. Bizim mene keminämiz şu halk eşirede çıksın, erkinlige çıksın diýip halkyň gözüni açdy. Etli töwerene adam toplady. Häzir owadan depe aldylar. Näme üçin aldylar? O terörizmi ya da halkyň näme diýip Türkmenistanyň sırrynda daşary çykart diýip. Bizim näme sırrymyz bar? Çykaryp daşary çykarmaz ýaly, gizli tutar ýaly. Şol ýalap bir pis sırrymyz bar eken. Näme üçin şol haramzadalygy edýärler? Näme üçin şol pis sırlar döredýärler? Başyndan bir güller sen Türkmenistan gursunma. Şol kemine berde şu rejim elbet şunu düzeltmeli, häzirden şunu gurmaly diýmezdi. Gülýaly watanymyz bar. Diýip o da katkı katmak islerdi. Tuğçe Hanım, Umide Bekcanova. Biz var şolaryň ýyly komitetlerin, şon ýalak ministerlerin çağalary bizim çağalarymyz bilen birlikde okumaly däldir. Atasynyň enesini eden cezalaryny çekmelidir diýenler ýok diýdiler. Türkmenistanda iki dereceli adam bolmaly. O çağalarda günah ýok. Şolaryň bilimli bolmaly. Enesiniň, atasynyň eden ýalňyşlyklaryny şolar görsün, olar ýalňyşlyk etmesin, bilimli bolsun diýip ine şolar häzir Umide Hanıma bärde Türkiýede Türkmenistana alyp gitjekdiler. Ýöne şu wagt içeride oturýar Türkiýede. Keminämiz owadan depede oturýar. Ellerine näme geçdimiň bilen? Aldyk diýip ýa-da biz indi futbolary dağıtdyk diýip oýlaýar makalar. Biz keminäni aldylar, beter kahara mindik. Ýok ölsegem iň soňky demimize çelli käzi Türkmenistany gurmaly diýip ýatyşdy. Tuğçe Hanım'ı aldı, Umide Bekcanowa'nı aldı, yine de şeyle ýatyşdy. Yani bu edenlerine yeke cevap verirler. Yeke cevap verirler. Konstitusiýany okap, halka ýakladyp otyr. Täze Türkmenistan'da cenanlaryň mertebesi näýdi ýokarda boljak? Böyle bir garip işlerde işleyeceklerler, sürüneceklerler. Hemmesi de o işte işlemeli. Maşin ullanmağa prava mı näme Rusça prava diýär biz Türkmencesini bilemek. Şolary almağa hemme erkinlik beriljek diýenler. Yani elbet sadece oturma näme sebäpden onu içeri alanmaly. Biz ýöne bara keminämiziň hem Tuğçe Hanım, Umide Hanım'ın biz arkasında. Bizim iň soňky demimize çelip buların arkasındadır. Ağrını alırız. Onun için buları var hiç ıncıtmacak olmalı. Keminäni alıp şiýerden gidenlerine de cevap verirler. Odan depede eger eziyet etseler, bunun 7 puştan bir oymaz.
gözünün önünde cayır cayır yapar. Onun için akıllı başına alsınlar, akıllıca olsunlar, elbet hareket etmesinler kemiler. Bir akıl sorasınlar. Ne için terzi Türkmenistan kurcak olduk ha? Köyünü Türkmenistan, önkü Türkmenistan sen nämesinden neme oldun şunun? Ne için bu bolmaya terzi Türkmenistan kurmalı diye baktım. Sebebi näme? Şoları öğrenin barıp sonra. Halkın tarafına geçin. O çağaların biz özümüz için gelecek neslimiz için bir terzi Türkmenistan olsun değildi. Şol ne için sonra o boş beyninizi urç yen olmalı. Yani bunu bilen kimi bir kanağladı pullansak kimin üstüne bir günah yüklesek bunu bilen giycesinde düşündü de şonu görüp bunu bilen şonu oylap başkalar oynanma vakti yok. Şonun için biraz oylanın şoları vardı. Terzi Türkmenistan'ın kurulmasının sebebi näme kuruldu? Yine şu indi dikkatmeli yerine olan dikkatlice. Yine näme için şu kuruldu? Näme için dikkatmeli? Şunu bilmeyen olsanız boş kelleriniz, akılsız kelleriniz almayan olsa şunu gidin kemineden sonra hayiş edip soran özü. Näme için edip önkünemeni bile beydim. Neme oradan defen nemesinden girmem, hayiş edip hormat bilen sonra öğünün halkın tarafına geçip kurmalı, kurcak onu diketmeli. Hemmemiz birlikte toplanıp hem ne için öldürüm düşünmeli şularım. Ne için bizim başımızdaki oturun bir adam, iki adam, üç adam, dört adam değil de 5 adam değil, bu 100 adam olsun. Halk ne için sahne? Ne için biz halkın tarafına geçip de ayaklanıp şu Türkmenistan'ı elimize alamıza şolar düşünsünler oturup biz şunu yazsamızık mı kalk, şunu yaz korkak mı kalk deyip şolarlar düşünsünler. Ne için biz yanarlarımıza eziyet ediyiz. Gidin daha şu tarafı bir aylanıp görün, ova yerlerine aylanıp görün, şehirine aylanıp görün, Köyünürgönce Aktiyabüstü'nü tartırıyorsun, yine sana versen var da şu rayonların hemmesi ova yerlerine gidip görün, çağaların hal yağdayını görün, öyle var bir çay çıkırın, ova yerleri var, bir şeyler çay verdik ve bir öyle girip oturup götün aşağına taşlamaya bir çavam kalar. Kolsuz oturan öyler var. 20. asırda kolsuz oturan öyler var. Elimi yuvacak, eli yor yani yer görköz diysen dışarıda kündük durumdur. Kündükte elimi yuvarsın. Banyanız var mı deyip sonra tuvaletiniz var mı deyip bakacağım açsın. Anır başına gidersiniz tuvalette. Şehirinde de şeyle Köyünürgönç'ün caylarına var. Korkus caylar vardır. Böyle tuvalet içinde şeyle tuvalet dur. Kanalizasyonu yoktur. Kapısına yatıp koyundurlar. Açıp şu tuvalete yarım metre su uygur. Şu yerden siydin iyisi çıkıyordur. Kosun iyisi çıkıyordur. Ben o yerleri köp aylanıp gördüm. O yerlere gidip gördüm. Benim sonum ne olacak diye düşünmez. Şu komitetler, polisiyeler, ministerler. Benim sonum ne oluyor? Değil mi? Özünü ayına bak. Özünü sonra ver şu vaktları. Ne buldum kam diymeli de ne bulur kam diymeli. Şunları düşünsünler. Halkı ezmeni, halkın tarafına geçip terzi Türkmenistan vurulsun. Yanarlarımızdan dışarı yurtta sürünmesinler. Öz devletimizde, öz yurdumuzda hizmet etsinler. Çağrıçıklarının yanına olsun. Yani Türkmenistan'ın içinde de halk ezilmesin. Hiç kıyızımı, ayağımı öyden çıkarman saklayacak. Sonra da üstüne belki çarşıp ne bedecek deyip düşünmesinler de bir ösen devlet mi olsun? Ayağım, kıyızım, kıyız çağlarım. Öz ayağım diysin, öz ayağımın başlasın. Bir bilimli, bilgili olsun. Çağlarıma terbiye verenler, düzümlü terbiye versin. Şu dartları düşünmeli. Mektebimiz olsun. Çağlar bağlamamız olsun, institüt, üniversitelerimiz olsun, doktor olsun, deyip şu da doktorlarımız olsun demeli. Odan öyler olsun, fabrikler olsun her yerde, her rayonlarda, şehirlerde, hem zaten özümüzden olsun deyip. Türkiye'de sen taşı yurttan getirip Türkmenistan'dan telefon at gel. Şurada bir ay biliyor. Bir aydan sonra yapılıyor. Değil mi? Türkiye çıkaran telefonunu kullanmalısın. Olmasa yapılayandır.
Daşarı yurtdan mal getirip şu yerde satıbilenlerdirler. Eýem kaçak mal diýendir. Kaçak burada plan zat diýendirler. Öz yerli malını götürülendir hemme yerde. Näçe bizim Türkmenistanymyzda bizim zawod tabiýymyz ýok? Näçe bizim özümüz hemme zat öndürip bilemiz? Halkymyzda iş ýok. Şonu öndürip bilmezsen bizim halkymyzda iş ýok, yurttaşyna gaçýandylar. Bir yerde de Türkmenistanly diýsen üstüne tüyküresi verdi. Şonun yani ezik olduk biz. Dünya yüzüne maskara olduk. Sen o başınlarda oturan nemäňizi nemetmeň, onu seyretmeň hiç. Ol geldi geçer. Niyazdan hem geçti. Bundan hem geçer. Bundan öňkilerden hem geçti. Yani Rusya bizim arkadağımız diýip düşünmelde. Rusya bizi şu hale getirip oturan Rusya. Häzirem Türkmenistanyň gazyny hemme zadyny Rusya alyp otyr. Halktyňa barmajygyny ýalap otyr. Olar boldan tonla alyp otyr, halktyňa barmajygyny ýalýandyr. Şuna bizim halkymyz düşünmesi gerek. Şula zatlary oýlanyp, täze Türkmenistan gurulsun. Biz öz elimiz, öz ýakamyz bolmaly. Hemme zadymyz özümizden ölmeli. Bizim näçe Türkmenistanyň tawary, Türkmenistanyň çykan maly, ýa Türkmenistanyň aýakaby diýip biz ullanmaly. Hemme zadymyz özümizden çykmaly. Dünya bizim özümüz tanıtmaly. Ene şoň üçin eginde bokurdan boğazyna gastup diýip takanlar, eginde pawon goýanlar, o sıjak, salkynjak, kışda sıjak, ýazy salkynjak kabinetde aýagyna tapçyka çykyp tıkırdap oýnap otururlar. Şoňa goýjy düşünsin. Biz Türkmenistan näýde sebäp guras? Ondan sonra sen cevap vermeli olur. Şu vakitinde men pişman bir yere bakmasın. Bizde bağışlamaşak yoktur. Benim öz doğullarım olsa da men bağışlamayan. Öz doğullarım ola her o oturan halkı çürkep oturan komitet yine bir zattır. Beni hiç kısıtlandırmış. Taze Türkmenistan için edim etmedik öz doğullarım olsa da ümünçe özünküden basılacaktır. Şoň üçin hemmemiz birlik bolup täze Türkmenistan'ı dikelmek için edim etmeli. Cenahlarımız ezildi. Çöpte bir täzerek zat görse Musur'da. Şonu alıp näme zatga diýip görýändirler. Näme täze zatdylar diýendirler. Ýöne aýal maşgala, bu näme beýdip näme köşelip diýör. Bu näme derdi barka diýen ýok. Mertebemiz gatty ýeri depelendi. Depeledikçe de depeli. 35 yıldır bizim mertebemiz depelene geliyor. Rusya zamanında da bizim 10 yıllık bir mertebemiz yoktu. O vakit temsilcilik geliyor. Rusça bir Rus geplen vaktinde biz anırakta öz yerimizde arkayın gepler biliyorduk. Orslar cacav edip kıyıgışendir sen bile. Sen pes geliyorsun. Sen hem yaşadın Rusya'da neme sayı dövründe, ne Melikim oğlum yaşadı. Hemen de yaşatmıştık. Sinlak gören şu yerde. Orslar geplerini bizden üstün yapıyordur. Biz öz yerimizde özümüzün mertebemizi depeledip duruyorduk. Bizi şeydip, ilgine bilen kuyu kazanyaları deyip, ilmek işlediler. İndemezdik. Son derecemize gördük. Çoğu çiğnem bizim oynamamız gerekli. Dökmeni zatla. Diyeceklerim şu attıkça şundan varat Melikim oğluma bir kaldırıyor. Sağ olun Bahar Hanım. O fikirlerini paylaşanınız için. Melikim oğlum baş üstüne. Berdi Muhammedler 4-nji ýerde dip aýtdy. Baýlyk tebiği resurslarymyz boýunça baýlykda 4-nji ýerde dip. Şoba bu ýylyp gören bir näçe nemeler bar. 4-nji ýerde dip. Sen 4-nji ýerde bolanda näme ýurt eýeti halk toprağın aslından üstünden çıkan ähli baýlyk halkynky bolmaly ýöne onu sizin öwýän Putin'iniz, Putinçiler, Ors diýip ölüp ýatanlar. Şolar Ors muçça alyp otyr sizin gazyňyzy, nebitiňizi, paltaňyzy sizi eşekkäli işledi. Şo zatlara düşünün. Siz 4-nji ýerde baýlykda boljak bolsaňyz, şo baýlyklaryňyzdan peýdalanjak bolsaňyz, onu
gelinde täze Türkmenistana goşulun. Täze Türkmenistana şu Cumhuriyeti gurmagymyza sizem goşandyňyzy goşun. 4-nji ýerde baýlykda 4-nji ýerde duran halkyň Türkiýede, Russiýada näme işleri bar? Hytaýda, Polşada, dünýäň her ýerine ýaýradyga. Biz ýaňa aýdyp geçdime biz tatil zat görmedik dip. Ine halk tatile çykdy şu wagt goşadyrna üçinde. Ine şu wagt dünýäni gezip görüp gördüňiz. Her işleýän, okuyan ýeriňizde öwrenýänsiňiz. Şu nähili şertleri bar, nähili ýaşaýyşy bar, nämelerden peýdalanyp bilýär. Şu zatları siz hiç pikir edeňiz okmy? Bizde de bolsady dip bir arzu hayal edeňiz okmy siz? Ine şu zatlardan, şulardan sizin arzu etýäniňizden daha fazlasyny berjek bolýar size täze Türkmenistan. Şu zatlara düşünün. 4-nji ýerde baýlygy boýunça durýan ýurdun halky kaçak dip polis kovalasa kanalizasiýalara girip ýatyp hysama habarlarda beripdik şulary ýadyňa düşýän orta Aýjahan kanalizasiýalara girip ýatyp köpürleň aşagyna ýatyp 3-nji 5-nji katlardan özüni zyňyp näme üçin zyň ýaraşylar, näme üçin kanalizasiýa, port kanalizasiýa girip saklanýar? Sebäbi ýurduna barsa iş ýok. Çörek pulysy ullokan dert. Ertelmen çağalamyň öňüne taşaga nädip goýaryn bir döwüm çöregi diýip düşünýärler. Şoň üçin 3-nji katdan 5den özüni zyňyp ölenini goýarýar şu millet. Onsoň hany neçesi bir pul, hany o baýlyk. Kimi ýa şo baýlygy düşünýäňizmi? Ýekejek edip oturup düşünüňizmi? Berdimuhammedowyň eline ummaty zat gelen ok. Ors ýudup ýatyr. Russiýa işlemäle gidenlerem tutup Ukraina garşy uruş akýar. Bir tarap döwlet şonu etmelimi? Ýekejek kurşuna mermeliler, eskere wapşe bermeliler. Bir taraply çyn bolsa. O sizi ölüme uğradyp otyrlar. Türkiýede de ölüm, Orsiýetde de ölüm. Hytaýda ölenleri yaktılar. En atası alı bilmedi, $7,000 deyip soradık konsulstva. Bu da hysama habarlara goýulypdy, Aýjahan hanım ýadyndadyr. 3-4 ýyl mundan öň bolupdy. O şo derece sizin cesetleriniz her ýerde ýaýrap ýatyr. Diriňiz nerede, ölüňiz nerede belli däl. Ýaşyň statistikasama ýöredilen ok. Ýurtda häzir näçe halkynyň badygyna milliýonnerler. Şu rejimdakiler. Nerede näçesi ölüpdir bilen ok. Yine de ol eýle seretmeli, beýle seretmeli, ahlak terbiýetini berjek bolmasyn. Halkyna eýeçilik edip bilmeýän, halkyna iyi demeýän, döwletden döwlet hem bolmaz, döwlet göresiňiz gelse, adam şekillen ýaşasyňyz gelse, kanalizasiýalara girip ýatasyňyz gelmeýän bolsa, 5-nji katdan özüňizi oklap $300, $400 ullokan gazanýan zadyňyzam ýok. Özüňizi oklap ölesiňiz gelmeýän bolsa, bala çağajyklaryňyzyň içinden örüp, işiňize gidip gelip, okuwuna gidip gelip, ýaşasyňyz gelýän bolsa öz ýurduňyzda, watanyňyzda, ölüňize, diriňize gatnaşasyňyz gelýän bolsa, täze Türkmenistan gurulmagy şert. Başga hiç hil çykarga ýoluňyz ýok. Hiç hili ýoly ýok şu çykargasy. Bolsa bizem şo tarapa ymtylardyk. Türkmenem adamdyr, ýa iki gedek gelýärmi dünýä? Bir gedek gelýär Türkmenem. Mazaryndan dikip gaýdyp gelenler barmy? Düşünüň şu zatlara. O beýdip gorkup siyasata goşulmalar. Siz siyasatyň içine dowduňyz, siyasatda da ölýäňiz. Biziň ýaşaýşymyz siyasatyň içinde. Gorkak bolsaňyz siyasatyň içindesin, ýaşaýşyň şoda. Ne plany bir ýerde plany gulor geçipdir diýip ýatlady adamyz. Ýene siyasata girýär. Ondan ýekejek edip bir türkmen bolun. Är ömrüne bir gün türkmen olun. Bütün bir ýyl
Nämeden niye bir gezecek bir adam bolun ho. Erkek olun, ayarlaram erkek olmalyny. Erkeklere seyret oturmalylar. Bular haçan gorar. Her kim özüňi özü gorajak bolmaly. Sana Putin'am gelip, Tayyip'am gelip kömek etmeye. Gelip kömek ederler, yine de sömürürler seni. Biz şon ýaly ejir düşdükmi? Biz şon ýaly nalaja deyin boldukmy? Özümüzi gora bilmesek, toprağımızı gora bilmesek, çağlarımızı zorlasalar, ursalar, ölürseler, öňümüze oklap gitýärler, ölsüni sesimiz çıkarıp bilmän otyr. Bundan bir ýaşaýyş bolmaý. Barbyr ölmeli, onu öljek bolsak, erkek bolup duruverir, bir hayır iş üçin, hak iş üçin öler, adalet üçin öler. Haýty haçan seni beýdip özüňizi bir etajlardan oklap ýörejekdiňiz. Görübem şu zatları, bilibem bilmezlikden, duýmadylykdan gelmän. Ýok hemme zat oňat maňa şo ýurdum bolýa asudatmanym diýip ýörenlerem bilýäňiz şu. Şu zatlaryň hakdygyny, şu aýdylýanlaryň hakdygyny bilýäňiz. Şular aýdaý dedim. O 4-nji ýerde, 1-nji ýerde bolsaňyzam size haýry ýok şo baýlyklar. Täze jumhuriýet gurulýança siz şo baýlygyň eýesi däl. Siz ýurduňyzyň eýesi däl. Biz ýurdumyzyň eýesi däl. Şu taýda eşek ýaly işläp pul ýygýaňyz, iýmän içmän, çaý salýaňyz, onam eliňizden alyp otyrlara gaňryp. Ondan näme eýesi? Biz hiç zat bolup ýaşapdyk. Biz Uygur Türkler kadaram ýok biziň gymmatymyz. Bizi bilýärler, döwlet ýydan okdyp şu taýda da bizi edeti gelen edip berler. Ine hasama habar kanallarını izleň, şu taýda ýerinde öwreniň gerçekleri şu taýda görkezýär. Biriniň organlary ýa iş var diýip çağırıp, birini ýene bir zat gelir, denizlere oklanyny biziň türkmeni ho isläni edip berler. Bir azyjyk namys edin şo zatlara. Öz mertebeňizi hakyky ýeriň ýüzüne de aşagyna da giderdiler. Depelep. Ondan bize onun verkol komentari yazan olýaňyz. Ýalakalyk edip, o näçe götürsen götürber sana berýän 5 manat ýok olam. Korkunçuna ýalakalyk etýänler waka berleri. Ile dün Umyda hanım nimesine yazan olupdyr komentari. Biri. Siz bu adamlar tanamasaňyz, daşyndan seredip baka bermäň. Bu adamlar bilen biz işleşip ýör, tanap ýör. Olar ýaly kemin üçinem, Umyda hanım üçinem olar ýaly olumsuz komentariýalaryňyzy ýazmaň. Bellige de alyp otyr hemmäňiz bellik deseňiz. Baram soňam aýratyn hataplaşar siziň bilen. Tamam, o beýlekler 5 manat alýanlar taşak ýalakalyk edip berler. O sada halkyň içinde näme? Özüňe gezaýorsun, öýüňde öýlenligiň ýok. Ýene ýazýandy sadyňa seret. Hemmämizem gul. Hiç hil tapawdymyz ýok sen. Eldiki bağırıp döşüňe kakanyň bilen sen o baýlyklar sen kiýsäňe gelen ok sen köçesinden hem geçen ok. Ýa-ni Bahar hanım halk barmagyny ýalýar diýdi. Halk barmagynam ýalan ok. O baýlykdan barmagyna ýokon ok. Halky bilekle otyr. Sen men ortaýetde ýerde işleýänleri uğradı otyr. Halk o baýlygyň nirip gitýänden hem habary ýokdur. Şular aýdaý diýdim bolýar, sag bolun, uzak ragam çekdim. Sağ olun Melike hanım. Gowy pikirlerinizi paýlaşanyňyz üçin kardeşlerimiz bilen dinleýijilerimize ýetirenimiz üçin köp sağ olun. Sebäbi türkmen denany şeýle bir pes derejäge gelip ýetdi-de. Şu paxta ýygymyna gidip, ine şu paxta ýygymyna da denanlar näme pul gazanýandyr diýen şolary. 100 manat günlük 100 manat adam gazanp bilen nädir şo ýerde. Emma
Gaty zorlukları başyndan geçirýär. Eňilip paýta ýygmak bir ansat zat däl da. Türkmen janany bir türkmeniň törini, öýüni bedäp oturan bir nädli, nemeli denan bolmaly da. Emma şoňa şu wagtky şeýle kyn ýagdaýlara gelip ýetenem ýene-de türkmen denany bolup durýar şu. Cennet hanym başdyna. Sağ olun. Ýa Malika hanym, Bahar hanym ýeke jowran şu ýurdun problemalaryny içinde daşynda zenanlaryň gynanşyny aýdyp geçdi-de saparagy bu nime üçin ajisyna çydasa 1000 ýaşasyn diýerdi. Soňam ýa goşgularym okap bilersiňiz diýdiňiz-de. Şu ýerde Serkerde şahyrymyz Seýitnazar Seýdi görülsün diýen goşgusyny okap geçjekdim de. Munyan goşgular milli duýgul goşgular mektep nemelerinden de galan däldir. Şu Pökküjäniň goşgular bolaýmasa bu munyan goşgular indi bizler okap beremesek şu ýerde Google'dan zatdan tapyp şonu okap beren dedim. Görülsün indi. Gorky ede rıswamyz çykdy. Her ne kısmet bolsa görülsün indi. Zalim düşman ahir ýurdumyz ýykdy. Kän ýatdyk yaranlar turulsyn indi. Mevlam bermiş bize niçe galany. Ketnamy perwerdi halaç jelany. Başdan ayak ýyp hurdy kelany. Çärjegiň üstüne ýörülsün indi. Gaýrat edip şirin jandan geçeli. Kılıçdan kırmızı kanlar seçeli. Düşman bilen aramızı açalı. Hemme şol ikrara görülsün indi. Bir yerde top bile baydak dikilsin. Koşun iki yandan sap çekilsin. Kelleler kesilsin, kanlar dökülsün. Arada gurt oyunu kurulsun indi. Eger her kim korku etse canından, ayrılmasın ayalının yanından. İyil kaçsa ayrılar hanımanından. Doğru durup kılıç urulsun indi. Ağıyımız bir etsek tükel ersarı. Düşmandan geçebilmez deryadan beri. Her yiğidin söveş bolsa hüneri. Öňümizde salıp sürülsün indi. Yağı bolsa salır sarı teke. Biz munda it bolmak oğşamaz yeke. Beyle oturunca pel çeke. Bir kılıca kuvat berilsin indi. Sağ olun. Bitti şundan. Sağ ol Cennet Hanım, gatgoý goşgyny okap berdiňiz. Şunu goşgyň üçin bir agsy Arslan Begem geldi. Gitdim çıktım. Fakat uzunam boldy ýöne bağışlarsyň 1 minutuňyz alacak. Ene kelleler kesilsin indi diýe, kılıçlar indi urulsun indi diýe. Ene şu häzir şu döwür şu geldi indi. Indi kellelerim kesiler, kılıçlarım oynar, kılıcın yerinde bombalar oynar buların üstünde. Ýöne zamanında izine dönmesi gerek. Şu men hökümet deyip boynuna galstuk takyanlar aýdýan mehemeler, esasen mehemeler komitetler size yüzlenýär. Bir yerden bir duýdan soň üstüňize bir zat bolur. O wagtynda pişman bolarsyňyz, soňky pişman özüňe düşman. Ene şu Seýitnazar Seýdi şahyryň aýdylany öňünde soňunda boljak, indi boljak şu. Indi täze Türkmenistan üçin bu zatlar hökmen bolýar. Onuň üçin siz häzirden halkyň tarapyna geçin-de günahyňyzyň ýarysy bolsa da geçilsin. Üstümizden elinizi çekin gözünüze. O yerde onu yakalap, bir yerde bunu yakalap, sümsün burnunuzu yersip yürüme. Bizi yakalanınız bilen biz durmayız. Yani Tuğçe Hanım yakala, onu yakala. Dağıttın mı bizi? Biz dağımayız. Ne açıdan Tuğçe Hanım var? Beni yakala.
erkek onu yakala, yine birini yakala. Yine de izi var. Terzi Türkmenistan'ın kurulmasını hemimiz istiyoruz. Yakaladı deyip biz dümbe oturmaysa, kayıtı beter bizim var ha. Yani diyor, yangını körük bile mi diye diyor ha. Bizim yangınımız beter körük diye bizim kakarımızı getiriyor. Şunu diyeceklerim, şundan var. İnne kelleler keseler, yuvurdun bombalanar. Onun için kaçı akıllıca olun da halk tarafı erdim. Sonra hiç günahınız geçilmez. Yani başka ağır vurur aytmayın da şu yerden aydayın. Sağ olun. Oşoň üçin de şunyan milli duygulu goşgular nemeler ýok edildi de mektep programmalaryndan. Sağ olun. Sağ olun. Şu Melike hanım bir gepleşikde aýdypdy da, eneler şu ýyrtyjy gaplan ýaly bolmaly diýip aýdyp geçipdi da. Şon ýaly ýene de öňe çykjak şu zenanlar bolup durýar da. Hakyny, hukugyny talap etjek, şu halka sam öňüne çykjak ýene zenanlarymyz bolup durýar. Şonam şu Umida hanım, Umida Bekjanowa öz her çykyslarynda şu Türkmenistanyň kanunlaryny, konstitusiýany halkymyza ýetirip oturdy. Sebäbi zenanlar şu hakyny, hukugyny özleri talap etmeli diýip de. Ýani Melike hanım ýene belläp geçdi şu taga Türkmenistanyň şu zenanlar arkalygyny şu Umida hanymyň şol alyp baryp oturan işlerini şol zenanlaryň geljekde täze Türkmenistanda ediljek işleriniň maksatnamasy zenanlaryň arkasynda dagýal bolup durjak. Şol gurumanyň geljekdäki meýilnamasy, maksatnamasy bilen tanıştyralyň diýip belläp geçdi. Onamyň geljekki gepleşiklerimiziň birini hukman bizi ýetirer watandaşlarymyza. Denan kardeşlerimize Türkmenistanyň ähli ýurtdaşlarymyz çoň bilen giňişleýin tanış bolarlar diýip şu yerden size yine yetirmek isteyen vatandaşlar gepleşigimiziň şuňky soňuna daha ýakynlaşdyk. Inni başga goşjak aýyrjaklarymyz ýok bolsa jemlesek nähili görýäňiz? Olur. Aýjagan gelmäli gaty uzun bolmasyn halkymyz ýa-da. Hawa, boli vatandaşlar onna gelip beren gyzykly gürrüňlerine üçin gymmatly wagtyňyzy aýryp şu gelip şu zenanlarymyza öz pikirlerini diýip ýetireňiz üçin köp sag bolun. Cennet hanım, Bahar hanım, Melike hanım hemmäňize şu zenanlaryň adyndan, Umida hanymyň adyndan size köp sag bolsun aýdyn. Geljekki gepleşiklerimizde görüşençe hoş sag bolun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ